Ağişanyň kerameti. Bir gezek bir meňdeş ağyşyk geýen. Soplar hywada barýar bazara. Halwaçynyň çasly eşdilip sesi gokturup galýarmyşyn azara. Halwa geliň adamlar. Künjüli, erikli, halwadyr halwa. Ağzyňyz bal edip lezzet berjanyň. Tiz gotarar. Alyň, soňuna galma. Sakkaly hynaly halwaçyň keşbi ne gözel görünýär. Görlärine joňşup. Kim çekýär halwany? Aňlar soplar. Halallyk undulan hetdinden aşyp. Salam berip barýar. Ak Mehmet sopu. Edi dağım. Kim çekýär halwany? Soplar görüp dur. Ýanynda seniň mesemän. Terediň galgany. Oho wağın, weyl vardır öňünde. Hudaýdan gork. Allah diýgin her demde. Teredede hak iýmetlik haramlyk päliň düzer. Asyl galmagyn gamda. Soplar wakany aýdypdyr pire. Pir çağırýar Ak Mehmet ýanyna. Hasapsız zat ýokdur, gudraty aya. Kän sarp etseň, agram düşer janyňa. Leppey pirim, senden nirserim. Janymyza häzir gelýär halwaçy. Özüňiz ugradyň, ýaxşy söz bilen. Pire de ayanmış onuň gelýäni. Söwdeler gamgynmış, yüz göz solan. Halwaçy gelýär de pirin ýanyna. Bir büküp baş egip soraýar ötünç. Günämi öteger, keremli pirim, ömür boyu etmen haramdan gatanç. Bir doğa okaýar, haka sagynýar. Meleğin ýoluna düşen bennäni, özüň gory, ryswa etmäger ýyly. Halwaçy hoş bolup, owanyp pire. Köp alqyş aýdyp, düşenmiş ýola. Ak Mehmet'e pir veripdir patany. Ağyşan adyny hywada dakan. Taliplerdir piri bilen hoşlaşyp, ýerden ýola düşýär, ýylyna bakan. Ağyşan hywadan geleninden soň gudrat bilen ahwalaty duýupdyr. Neresi jiginiň mazaryna baryp, maýa çöküp oturýandyr diýipdir. Kakasy ogluny, soragly bakan. Bu gürrüm kim etdi? Can ogul. Hiç kim maňa beýle gürrüm beren ok. İç hümledi, asla etmegin dogul. Teresap bolmaly ak maýamyza. Ol ýöne mene bir düýe däl ahy. Ol ýar bala, ak maýany aýaryn. Göz ýaş dök, mydam eşdilýär ahy. Gurban nazar baştan ayak filmdaptır. Allah şükür, işan bolup gelipdir. Tanrı penasyny aman saklasın. Ağyşan gudratyny bilipdir. Türkmen topragynyň hemme ýerinden Ağyşany hormat sylaw köpelýär. Onuň keramety, şerapatyndan ilgini derdim. Derman tapylýar.